السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى hemmeňiziň taat ibadatlaryňyzy, salih amallaryňyzy Hudaý üçin oturşyklaryňyz we mehabbetleňiz, duaýy haýrleňiz, din ýoluna, Allah Taalaň taat ibadat ýoluna qadam adymlaryňyz lütfu keremi bilen kabul edipde hemmeňize ilwün içeriğiniz, dost ýaryňyz, kawmy hyşyňyz, enataňyz, ogul gyzyňyz dünýä we ahir saadet gönenmek ýüze aklyk bersin inşallah. Gözümiziň nuri we başymyzyň täji Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellem mübarek 55-nji ýaşynda Mekkeň kafirleri bilen awwalin boljak jeň, awwalin boljak urş, awwalin boljak savaş Bedir jeňi, Bedir savaşy. Peýgamberimiz 55-nji ýaşynda. Geçen heftelerde muqaddimatlary beýik Allahyň köklemegi bilen geçdi. Ta haýsy ýagdaýa barýança ta erti jeň boljak. Akşam marpda Bedir diýen ýerde qallylar. Bedir diýen ýere barıp ýetdiler. Ahyrky kuýyň maşynyna durup da bärki kuýlary köredip, ahyrky kuýyň maşynyna da bir hawz bejerip, onna suwdan doldurdylar. Inni giýjäň ýary boldy, ertini özleşmeli, erti daň atsa, gün noksa Bedir jeňi boljak. Kafirler 1000 neferiň döwregi, 200 aty bar, 600-700 diýeleri bar, hemmesi kılıçly, şemşirli. Musulmanlar 300 nefer, 300'ün döwregi, 1-2 at, 60-70 diýe. Az adamyň eline kılıç, şemşir, az adamyň eline de naýda bar, az adamyň eline de okýaý bar, tir kaman bar. Köpsü de tayaklı bir zatly şoforum sadece çıkıptırlar. Odal jeň diýip çykmansaňlar. Be her hal ertisi jeň bolmaly boldy. Geçen heftelerde mufassalen geçdi on görürüm. Ve fil leyle alqallahu taala aleyhimun nuasa. Qawgulagasyň şu aýtjak görürüňlemiz geçen heftede aýdallamyz Bedir jeňi Hud Kur'an-ı Kerim'de Sure Ali İmran'na
Sure-i Enfal'le kän gurrunu ba. Awwalinjen hewer giň zatla bolansaň içinde inni erti jeng bolsa, kafirli de bilýä, musulmanlar da bilýä, kafirli müň nefer dagy ba. Hemmesi mujahhez. Bular da az adam uqus tutarmy? Tutmaz. Şol jenge gaşyn, şol urşa gaşyn hewes etseň de uqyň tutjak däl. Korksaň da uqyň tutjak däl. Uqy tutmasa da erti adam ýadaw boljak. Akıl öz aýtýanyň boljak däl, pikir aýtýanyň boljak däl. O ham şol hemme işlerini bitirellerinden sonra Hudaý Taala Peygamberimize mucize edip, keramet edip sahabalarynyň hemmesine uqy beripdir. Hud Qur'an-ı Kerim Enfal surasının 11-nji aýatynda şolaýtýan gurrunum mada. İz yughashshikumun nu'asa amanatan minh. İnha. İz yughashshikumun nu'asa amanatan minh. Enfal surası 9-njy para 11-nji aýada. Hudaý aýdýa, men size şo giýje uqy berdim. Siz keyf edip rahat yatıp istirahat edersiniz ýaly. Yüreğiniz jaýlanar ýaly. Tursaň erti daňa rahat bolýanda. Qala Aliyyul Murtada radiyallahu anh. Laqad ra'aytuna wa ma fina illa na'im yulqi ash-shakhs ala janbihi siwa Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam tahta shajaratin yusalli hatta asbah. Hazreti Ali Murtada radıyallahu anh aýdýa, kijaň içinde Hudaý bize uqy berdi. Sahabalar duran yerine uqy tutup ýyklaýady diýipdir. Oturan adam ýyklaýady gapdalyny diýipdir. Şodur şunu uqa giderdi. Fakat Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem daňat ýança bir bagyň etegine tahajjud namaz okyp durdy diýipdir. Yatmady şo gece diýipdir. Allah Taaladan dilek edip, Allah Taaladan yalvarıp, Hudaýa ulaqan bir ma'raka boljak. Bütün alem jahany eşitiljek. Awwelin İslamyň ma'rakasy, awwelin kafirler bilen ol peygamberimize peygamberlik berileni bäri kafirler ıza berip gelşi, emma bir jeng meýdana çykmakdylar şu mahallaçely. Awwelin jeng Bedir jengi boljak diýip daňat ýança Rasulullah jan hem namaz okyp köplerçe şu giýjaň içinde ya hayy ya qayyum bi rahmetika astaghith ya hayy ya qayyum bi rahmetika astaghith daňat ýança köplerçe şun Rasulullah jan doga etipdir. Ey diri bu tamam alem jahanyň gudraty bilen saklayan beýik Allah sen rahmatyňdan kömek isteýän diýip Rasulullah jan şon kan doga edipdir. Oham bun inşallah kan ders aýdyp dersiň içinde güýmenjek däl. Jeng üstüne barar ýaly. Ýöne bir dakygalyk bir ders aýdanyşy barada. Musibat diýerleri, kıyınçılık diýerleri gawj edip düşüneýliň. İçeridekileri de düşündireýliň. Ey jowan dost, gaw düşünşi görüňe. Musibat diýerleri, dünýäň kıyınçılıklar diýerleri baýat başyňda bolmaly. Ve men bigat namaz okuyan, men bigat arada tutyan, onu da men oğulcuğum dünyeden geçti, onu da men oğulcuğum merid, onu da men zenanam aytyanım bolmadı, onu da men erim aytyan forum bolmadı, onu da men namam aytyan forum bolmadı, nayilli ol yaşı demek iştiba fikir. Resulullah can, gözümüzün nuri, Allah'ın en kavvariyan mahluğu, erti evunni uluqan jeng meydanma, Hudaýa men başımdan şu jengi sow diýämi? Sow diýene Hudaýa maňa kömek ber diýe. Men bigat kynçylyklar çekdim, bugunky men başyma oklayan zadyň näme diýämi? Diýmeýe. Bir wagtda azajyk dünýäň kynçylygy içeriğimizi özümüze düşenne imanymyzy berer gamaýlyň.
Men bigat namaz okuyan, bigat dua etyen, bigat ibadet bilen gelipben, häzirde men işim dogralanak, häzirde men nämen bolanak, häzirde men denanam, ärim, oglum, uşam aýtýan tormama bolly bolmady. Ýok. Dünýäň gynçylyklary baýat başa düşüp durmaly. Ýöne innişi sahabalara Hudaý Taala näme iyi berdi? Uky iyi berdi. Yani sakinet, arameş, jaýyllyk iyi berdi. İnsanıda en gerek zat jaýyllyktır. İnsanın ruhu keyif etmektir. Biz Hudaýa bizden gynçylyklar aýyr diýip diläýliň, gynçylyk üstümizde gelse näme? Hudaýa bize kömek ber diýeýliň. Neyinki agzymyz açyp şikayet edeýliň. Hudaýa näme maňa bu zatlar berdiň diýip. O gaty iştibazattır, hatar zatdır. Hudaýa maňa kömek ber. Resulullah daňa diýençe diläwetdir. Hudaýa maňa kömek ber diýipdir. Hudaýa sen rahmetinden kömek isteýän diýipdir. Be her hal erti daňatypdyr. Nazama sallallahu aleyhi ve sellem cindehu. Fatala'atiş şems ve huve sallallahu aleyhi ve sellem yasuffuhum. Fastaqbala'l maghrib ve ja'alaş şemse halfahu. Erti daňatypdyr, sahabalar bilen namaz okypdyr. Oham yuwaş-yuwaş dua edip Allah Taala'ny zikredip seplerini dogrulamagy durupdyr. Baş bolan Resulullah sep dogrulapdyr sahabalaryny. Inni jeňe amada bolmaly, savaşa, märke amada bolmaly. Oham gün dogupdyr. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabaların bir form sep tutturupdyr, gün arkalaryna bolsun. Kafirlaryň ýüzi güne gaşyn bolsun. Günüň çakrymy, günüň şoagy, günüň gyzgyny, günüň özüniň nur göze ursa eziýet bolýar-da. Gün şu tarapdan dogsa, onna sahabalaryny sep tutturupdyr, gün arkalaryna bolsun. Gün batar tarafa gaşyn ýüzlerini edipdir sahabalarynyň. Görüň, Hudaý Taala'dan şeýle diläweti, onu da özüniň taktiklerini, hünerlerini, pikirini, aklyny, özüniň bernamalaryny ýürdi öti. Ay Hudaý arkamyz halan formamda diýmendir. Yeni bernamalaryny ýürdi öti. Oham sep tutturupdyr sahabalaryna. Qad kanatil arab tuqatilu bi uslubil farri wal karri. Araplar arasında jengden çürüm, savaştan çürüm, uruştan çürüm sep tutmak yokmuştuk hiç vaqtda. Yani näme? Uruştan çürüm sep boljakmy? Üýşip bitin bahem hemlet ýenmişdikli, dofulýanmışdikli. Ya tarafı basmaly ya basılmaly. Basılsa şodur şuna ýygy gaçmaly, bassa da şu aňyk basyp gitmeli. Resulullah awwelin muhtara bolup, awwelin çykarýan adam bolup sahabalaryny sep tutturupdyr. Her kim bir neçe sahabalarynyň elinde naýda barmyşdyk. 1,5 metre, 2 metre. Sefin awweline naýdaly sahabalar dursun diýipdir. Soňram jeng bolanna atly gelellerini iň awwal siz durmaly diýipdir. Biz sahabalar oturdup ýygyndäki sepde tir kamally ok ýaýly sahabalaryny oturtupdyr. Aňyrdan bäri geçiberellerine siz ewrak düşüp atmak siziň nowaňyz gelýär diýipdir. Oň ýygyne bir neçe sahabalaryň eline şemşir kılıç, bir neçesiniň eline köpsüniň eline taýak şoňa meňdeşde atma, olарды üçlenji ahyrky sepde goýupdyr. Sizde üçüňize daý diýenipdir. Täm men hökmet ýançam biriňiz atmany dejadaňyz ýok, ewe düşmany dejadaňyz ýok diýipdir. Tä ahry men bir aýdaryn ugramaly daýawdyryň diýip gygyraryn, şondan meýlek ugramaly diýipdir. Inha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem awwelin bar sahabalaryny sefe goýup, awwel naýdaly, oň ýygynden tir kamally naýdalylaň arkasy bolmaly. Atly aňyrdan gelýär, 200 atly bar da kafirliň içinde. Atlyla deslap gaýtjakda. Siz atyň önünde duraňyzda naýdalylary arka bolup da atyň üstündekileri atmaga siz durarsaňyz diýipdir. Oham aýdypdyr atýarlara: "Indanal qawmu minkum fanzahuhum bin-nubul." Ey tir kamalla, ey okýay atjaklar, gawgula gasyň diýipdir. Tä ýakynjaňyza gelip, ýaxşy wurjaňyzy anyk bilmeseňiz atmaň diýipdir. Hatmen şu deger diýseňiz atyň,
wastabqu nubulakum. Ya okunuz az ha, sizin tiriniz az dipdir. Hesap şöyle de atın dipdir. Okumuz tamam boldy dip birin yüzün gözde şamaylın dipdir. Daňat ýança doga edip durdy. Ýene de pikirlerini işledi öti. Bizim de wezifamiz kynçylyklarda Allah'dan dilep durmaly. Öz bernamamyz bilen ne bolmaly. Hereket etmeli, Allah'dan bereket dilemeli. Kysgasyşy. Oham men büýürýänsem hiç gaýsyňyz gymyllamarsňyz, sep goýupdyr, naýlaly, ýerinden tirkamally. Emma ahyrky üçüncü sepdäkiler aýdypdyr. Wa la tasullu as-suyufa hatta yaghshukum. Emma üçüncü sepdäki yaxşı kafirli orta gelip sizin üstüňize gelýänçe ewe süýşmersiňiz, defaý durarsyňyz. Yaxşı üstüňize gelende şonu kılıç taýak bolap, şonu uruşmalydyr. Deferakda durup, hemmeleriniň üstünden durup, sepleri dogurlap beripdir. Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de 28-nji parada bir sura var. Suraň ady näme? Suraye Saf. Sep diýdi. Bir ayet Hudaý Taala aýdy: "Auzu billahi mineşşeytanirracim. İnnallaha yuhibbul-lezîne yuqatilûne fî sebîlihi saffâ. İnnallaha yuhibbul-lezîne yuqatilûne fî sebîlihi saffâ. Bunyanun marsus." 28-nji para Suriye Saf 4-nji aya. Manasyny ver. İnnallaha yuhibbul-lezîne yuqatilûne fî sebîlihi saffa. Hudaý Taala özüniň bendelerini gawy görýär, janymy berjek diýip namaza duran ýanyk hep tutup durýar diýipdir. Jeng meýdana Resulullah jan sahabalaryny eýnihu namaza durjak ýanyk hep tutupdyr. Hudaý Taala da aýtdy: "Men gawy berýän bendelim ahir özüniň janlaryny orta oklap saffa hep tutýarlar. Nähili tep keannahum bunyanun marsus." Filizzi divar ýanyk bolup durýarlar diýipdir. Kurşun goýulan divar ýanyk bolup. Bunyanun marsus. Kurşun goýulan divar ýanyk. Evvelkina döwük geçecek bolsaň işiň ma. İkilenjiň döwük geçecek bolsaň işiň ma. Üçüncü goşuljak bolsaň işiň ma diýdi. Janyny almasaň geçirjek gäle da. Inna Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de saf diýeni şol Resulullah janyň ihtira edip sep tutturup sahabalaryny goýany. Emma sep tutup duqa. Sahabalaryň sepe tutup duqa namazda nak çekmeýärmi? Alamat goýmaýärmi? Dogurja durmaly. Eýnihu şojurep Resulullah janyň eline ok bir tir barmışdy. Şon elini alyp İdenrak, ewrak diplep ayaklaryny deňledip dogurja namazda durjak ýanyk sefe goýupdyr. Kana sallallahu aleyhi ve sellem ya'dilis-sufufa likay takuna mustaqima, mutarassa. Seplerini doppa dogurja gaýym durar ýanyk bir divar ýanyk edip seplerini tutup duranmışdy. Eline de bir tir, bir ok barmışdy. Oham bir adam sahabalaryň bir ady Sawad radıyallahu anh. Birimi septen çıkıp duranmışdy. Fata'anahu sallallahu aleyhi ve sellem fi batnihi ve qal: "İstawi ya Sawad." Elini okuwanmışdy Resulullah janyň tir. Şeýle itiklap duruşuna Sawat diýäniň gursogynyň eteglerini içine dür takana dogurja dur ey Sawat diýipdir. Peýgamberimiz "İstawi ya Sawat." Sepegir diýipdir. Bireme ewrak süýşüp duranmışdy. Aham Sawat aýdypdyr: "Ya Resulallah awja'tani wa qad ba'athaka Allahu azza wa jalla bil adli wal haqq." Ya Resulullah içime agyrtdyň, gaçy diýdi maňa diýipdir. Hudaý seni hak bilen iyi verdi, adalet bilen iyi verdi. Fe'akidini, hakkını alacak diýipdir. Sahabalaryň biri içime agyrtdyň, gaty wurdum içime diýipdir. Hakkını alacak diýipdir. Hudaý seni adalet bilen iyi verdi,
Allah Taala sen hak bilen iyi verdi. Kursoğumun eteğini itikledin ağınım deyipdir. Ohan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hiç tat soğramani. He katı devdi mi? He yuvaş devdi mi? Ağındırdın mı? Ağındırmadın mı? Ne olacak şu zaten dimen derru fekeşefe sallallahu aleyhi ve sellem an batnihi ve kâle istakid. Peygamberimiz mübarek koynuğunu yukarı kaldır kursoğunun eteğini açıp hakkını al menden niptir. Kamil açıptır. Avratından yukarı kursoğunun eteğini açıptır. İstakid hakkını al menden niptir. Kıyamete koymayın niptir. Kıyamet Medine var yançap koymayın niptir. Medine ay cin tamam olsun gurrunu ders deymendir. Bir nebeyle olu konu adam. Nebeylimin Allah Teala edip verdi. Nebeyli bir serdar adam be. Nebeyli pespel adam. Nebeyli bir başvol oturmalı aziz adam be. Fekeşefe an batnihi sallallahu aleyhi ve sellem ve kâle istakid. Kursoğunun etini sahabeler ay diye Resulullah canın kursoğunun etini ağını hakkı gördük diye. Adamın kursoğunun eteği göbekten yukarı avrat değil la. Hakkını aliptir. Oham ol sahabe evrak tüştür. Faqtanaqahu faqabbala batnahu şerif. Evrak tüşaqanı qocoqlaqanı doğuşu tayının oqşaptır. Oham Resulullah can aydıptır. Ma hamalaka ala hada ya Savat. Ey Savat näme diyen senliktir. Haqalcaq deydin deyiptir. Qarnım açtım aytım oqşayan deyiptir. Oham Hazreti Savat aydıptır. Ya Resulallah hadara ma tara. Ya Resulullah görüvetin deyiptir. Mena işte giderin, ölerin, dünyadan geçerin, şehit boların deyiptir. Yani başarsam iyilime kaçacak diyen fikri daha yok. Hadara ma tara, görüvetin deyiptir. İşte bir de gidecek dünyadan deyiptir. Fe aradtu en yekune ahiral ahdi. En yemesse cildi cildeka, cildi cildeka, cildi cildeka. Dünyadan geçecek deyiptir. İşte içkin koşun kafirlan görünse hemle olur, dofulmak olur, mene ölerin deyiptir. Ahirki daqiqalamda qovu verdim. Men innamın bir halis arada parça bolmani, köynep bolmani, innamın o deyik qalsa deydim deyiptir. Bir bereket bolsun deydim deyiptir. Yöneteni görüp qalmağıma razı olmadı yüreğim deyiptir. Bir innamına deyik qalayın dedim deyiptir. Şondan çirim hem doğduğum sen mübarek içine devirdim, hem oqşadım deyiptir. Resulullah can duaya hayır etiptir ona. İnha üstünde durmayın, zulmetmesizlik, bir benden hakkını vermek, içeriğin daşarığını narahat etmeni koymak, haklı adamı razı etmek, onu ay bu nerti görür diymesizlik, ay bir kaydan, ay bir kiilin, ay näme deyip näçe ay yıl üstünden geçirmesizlik, be hususi kıyamada koymasızlık, olu kondurşuna ders, mun üstündeki dersi, mümin Müslüman adam öyle alar deyip koyaylı, munna da men dursak, gürründen bireme çıkacakta. Seplerini doğrulaktır Resulullah can sahabaların. Sefin taşından öyle aylan yanmış. Oham defağın üstüne çıkıp kayta seplerini öyle yanmıştı. Oham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabalarının evine varıp hutba okuyuptur. Allah Teala'ga hamd ediptir. Oham aydıptır ey sahabalarım. Fe inni ahussukum ala ma hassakumullahu Teala ve tekaddes. Ey sahabalarım, Hudayın heveslendiren zadi sizin cihad edip canınızı verip cennete varmanız men sizi şoňa gaşyn heveslendirýän nipdir. Ey sahabalarım, canınızı orta oklap işte hevesi işmeli bolýaňyz dipdir. Ey sahabalarım, sabredin, dayaw durun dipdir. Ve inna sabra fi mevatinil ba's mimma yufarrijullahu Teala bihil hemme. Hey bir ağır kıyınçılık yerde Huday için sabreden adama Huday kıyınçılıklar aşaktır deyiptir. İdinden aydıptır. Ey sahabalarım, la yuqatiluhum el yevme raculun feyuqtal sabiran muhtasiben
muqbilan gayra mudbir illa adkhalahu Allahu Teala el-cenneh keza fi sirati İbn Hişam. Ey sahabalarım dipdir. Şun kun her kim işte kafirler doflanna idine kaçmasa öwlen bolsa temin hükmet yançam idine qaytmasa şol adamda canını berse ruhu çıkakanı doğru cennete varacak dipdir. Arada güymenlik yok dipdir. İlla adkhalahu Allahu el-cenneh. Şun kun nakşı Bedir cenginne her kim canını verse doğruca cennete var ya dipdir. Evde cenma deyip durman, evde cennet ba deyiptir Resulullah can. Yani güymenlik yok deyiptir. Ruh, şumal bizim bedenimizde ruh var da, dünyadan nananın ruhumuzdur. Dünyadan nanından çıkanda, güymenmencik doğru cennet edilecek deyiptir. Oham sahabalarını dayavdurmalılar. Olan yüreklerine takviyet, şucaat koyup, hem dua hayır edip, hem de iyide kaçsanız haramdır ha deyiptir. İyide kaçma haramdır cengde deyiptir. İyide de kaç kaydaman deyiptir. O istenizde cennet ba deyip sahabalarını terbiyet veriptir. Sepleri doğrulap sahabaların terbiyet verip bolanna وَلَمَّا ظَهَرَ الْمُشْرِكُونَ وَرَآهُمْ صلى الله عليه وسلم قد أقبلت بالدروع الساترة والأسلحة الشاكية. Oham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yevni ve zehbdir. Görse kafirle anırdan kan mulk gittirler. Mun neferdağı va tamam tekmil mücehhez köpsüde zerehi dolli 200 at sani yok diye anırdan görünüptir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua etmedir. Allahümme hâzihi Kureyş قد أقبلت بخيالائها وفخرها تحادك وتكذب رسولك اللهم فنصرك الذي وعدتني. Ey var hudaya inhe Kureyş gelli mutekebbir ol gelli haşla deyiptir. Sen sahabalan, sen musulmanlığı ve sen Resulüni dargıdar sek geliyala. Sana düşman mulk geliyala. Sen peygamberini tekzip edip ananmanı geliyala. Hudaya ödün vədə verdin bana, şu vədəni şun bana ver, şun şolar darga deyli diptir. Allahümme inneke enzelte aleyyel kitabe ve emerteni bis sebati ve vaadteni ihdet taifeteyn inneke la tuhliful mi'ad. Ey var Hudaya sen bana Kur'an'ı indirdin diptir. Ey var Hudaya sen bana büyürdün qayım dur diydin diptir. Biz de şun kun duracak diptir. Ey var Hudaya ödün bana vədə verdin. İki taifan birini sen ihtiyarında koyup iki taifan birini sizin eliniz bilen dargadayın deydin. Hudaya şevimdeki duran kafirler şoları olsun. İnneke la tuhliful mi'ad. Hudaya sen vədə ters bulmayan, Hudaya sen rahmetinden dileyen deyip dua etmedir. Aham Huday Taala rahmetini dökmeye duruptur. Evvel kıvılan rahmet. ومن قدرة الله تبارك وتعالى أن جعل المسلمين قبل القتال في أعين المشركين قليلا. أول قدرة تعالى شد قدرة دكنن ديري كافرلن gözüne musulmanları az köküdüptür. Biz kan köküdmeleyecek de yok. Huday Taala musulmanları 300 nefer, musulmanları bir 20-30 nefer etip köküdüptür. Ta inke eğer Turan'ın musulmanları kafirlerin gözünü kan köketse kafirler iyidine kaçıp gidecek. Kaçıp gitmezler riyali. Musulmanlar illeri bilen kafirler kırar riyali, kafirler kaçmaz riyali, musulmanlar bir 20-30 nefer etip kökettir Huday Taala. Bula beylek, ama o bir tarafa kafirleri de musulmanların gözüne az kökettir. 1000 nefer de kafirler. Onları da 60-70 nefer etip kökettir. Musulmanların yüreği dargıp, korku yüreklerine düşmedi yani. Hudu Kur'an-ı Kerim'de 44. ayet Suriye Enfal'de doğruca şuurun mada. Teberrukan okuyayım. A'udhu billahi mineşşeytanirracim.
وَإِذْ يُرِيكُمُوهُمْ إِذِ الْتَقَيْتُمْ فِي أَعْيُنِكُمْ قَلِيلًا وَيُقَلِّلُكُمْ فِي أَعْيُنِهِمْ لِيَقْضِيَ اللَّهُ أَمْرًا كَانَ مَفْعُولًا وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ. خذ قرآن كريم. وَإِذْ يُرِيكُمُوهُمْ إِذِ الْتَقَيْتُمْ فِي أَعْيُنِكُمْ قَلِيلًا. Hudaýa aýdy: ey musulmanlar, ey sahabalar, ey Resulullah'ın sahabası. Ol kafirlere sataşaňyzda siziň gözüňizde kafirleri az kökezdim. Ve yuqallilukum fi a'yunihim. Kafirler siziň gözüňizde az kökezdim. Sizi de kafirlerin gözüne az kökezdim. Ta Hudaýyň hükmü ýürüýär ýaly. Hudaýyň buyrugy ýürüýär ýaly. Hudaýyň aýdany bolar ýaly. Ve tamam zat Allah'ın aýdany bolar diýipdir Hudaý Taala. Ve ilallahi turja'ul umur. Hemme yerde Allah'ın aýdany bolar diýipdir Hudaý Taala. Ohan kafirlerden Qubas diýen biri öz içinden aýdypdyr. لو خرجت نساء قريش لردت محمدا صلى الله عليه وسلم أصحابه. Hep bu musulmanlar bile 30-40 nefer de diýipdir. Biz muňa zähmet çekip müňlerçe nefer bolup çykdyk. Muňa Mekkeň bir näçe heleýleri gelse-de bular gowy biljek diýipdir. Şahatda Hudaý olan gözüne az kökezipdir da. Tekrar edeýin. Kafirlerden Qubas diýen biri aýdypdyr. Uyidipdir bi Muhammedi sahabalarının azlığını dipdir. Hudaý olan gözüne az kökezipdiha. Açyk gitmediler ýa-ni kafirler. Mekkeň heleýlerde çykyp gelse bular gowulajakdyr dipdir. Bula bir emma musulmanlardan İbn Mes'ud näme diýär? Laqad qullilu fi a'yunina hatta qultu li rajulin atarahum 70 qala arahum 100. Subhanallah. İbn Mes'ud aýdýar musulmanlaryň içinde yanımda bir sahabalan biri vardı. Şoňa aýtdym, eş kafirler 1000 nefer hany. Şu kafirler 70 nefer dawamay diýdim diýe. Yanımda kaýtdy diýe 70 del, ay bolsa 100 nefer 70den kärräk diýdi. İki tarafda biri-birini gözüne az kökezdir Hudaý Taala. Ýöne bir gürrüňde aýdaýyn, çoň galdy şudur şuna galyjak. Ýa-ni Qubas diýen adam ma kafirlerden içinden aýtdy. Uy bilan azlygyny kafirlerin heleýlerde gelip bular gowalap biljek diýmedimi? Şolay diýe, näçe ýyl mundan soňra, ýa-ni jeňden soňra, näçe ýyl soňra Medine bardym diýe. Medine baryp Muhammed ýerdi diýdim diýe sallallahu aleyhi we sellem. Gowy düşüneýliň. Oham palan ýerde diýdiler. Men bardym sahabalar bilen oturanmışdyk. Fesellemtu aleyhi. Oham Resulullah'a salam berdim. Ve aleyküm sonra bana aýtdy: "Ya Qubas, entel qail yevme Bedrin. Lew kharajat nisa'u Quraysh laraddat Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabahu." Näçe ýyl sonra Medine bardım diye şol içinden aýdan adam ha kafirliňe heleýlerde bular gowalap biljek diýip. Ey Qubas, ýadyňa düşýärmi näçe ýyl mundan ol Bedir jeňini içinden aýtdyň? Kafirliňe heleýlerde bular gowalap biljek diýdiň. Qubas aýdypdyr: "Ya Nebiyallah, wallazi ba'athaka bil haqqi." Allah bilen and içýänlikdir Qubas. "Ma tahaddasa bihi lisani wa la tarafrafat bihi shafataya." And içýän şonu men dilime getirmedim. Dodugum gymylladyp aýtmadym diýipdir. "Wa ma huwa illa şey'un hajasa fi qalbi." Men fakat içimden aýtdym şonu diýipdir. Fakat ýüregime düşdi diýipdir. İçimden ýüregimden aýtdym, mına kafirlaryň heleýlerde gelip gowalap biljek diýdim. Şonu men ýanymdaky birine aýdamakdym, dodugymda gymylladymak, dilimde aýdamak şoň menen diýipdir. Eşhedü en la ilahe illallah wahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Şo da musulman bolupdyr. Şol Qubas soňra musulman bolýardy. Ýüreginiň näksini Hudaýyň izni bilen Resulullah'dan habar berensen. Be her hal gireýliň öz jeň meýdanyna. İki tarapda biri-birine az kökezipdir Hudaý Taala. Emma Resulullah'ın gözüne de az, emma hakykati bilipdi. Bilipdi olar 1000 nefer dağı bar. Olar heýwre teçhizat tekmil. Hudaý Taala bilara nimet edip gözlerini az kökezini bilipdi. Inni jeň meýdany ýetip gelýär. Inni basymlykda uruş boljak. ولما نظم صلى الله عليه وسلم صفوف جيشه وأصدر أوامره رجع إلى العريش.
seplerini dogurlap, hemme büyürüklerini aydıp, hemme bernamalar tertip ede kana, yortip defağın üstüne çıkıp, ol gizi becerilmedi mi bir teler becerili, sayvan becerili, şoň etegine giyirip, içine giyiripdir. Yanına da Ebu Bekir'in Sıddık bağmış, Qafin ağzında da Sa'd ibn Muaz radıyallahu anh bir neçe jowan oglan bilen qafin ağzında durmuşdy telerin yanında. Bir wagt kafirler Resulullah doflamasyn diýip. Oham Resulullah jan ol saýyban ol kölwäň etegine, ol telerin etegine giyirip dua etmäge durupdyr. Ma zala yad'u hatta qala fi du'aihi Allahumma anjiz li ma wa'adtani. اللهم إن تهلك هذه العصابة من أهل الإسلام فلا تعبد في الأرض أبدا اللهم إن شئت لم تعبد في الأرض أبدا كان دعاء دبتر آخرنا دعاء دبتر إيبان هدايا يتناقشم دعاء يعني نماز وقف دعاء etti yani dua etti inni basımlıktan 5-10 dakiga anırtacak başlayacak ayta telerin eteğine girip İyban hudaya şun kun min basınç kafirleri şun kun mana wa'dany yüze çıkar oham iýinden aýdypdyr Eybar hudaya men Resulullah şylaň arasynda şyla da bir 200 nefer hudaya şylar eger helak bolsa inni kilap hiç kimseni ibadet etýän tasallap ya Rabbul Allah dipdir. Eybar hudaya eger şylar helak bolsa inni demeýek hiç kimseni tanıýjak dälipdir. Kıyamada seni Allah diyen bolacak diyen, seni doğru tanıyan bolacak diyen, ya inki eybar Hudaya şiler hilak bolup indenmeylek sana hiç kim ibadet etmeliler denme deyiptir. Oham şeyittirip anırrak ilerlep dua ediveriptir. Hatta gerşinle var iki gerşine oklağılca var parça varmıştır yere kaçtı. Elini götürüp eyvar Hudaya deyip başına mübarek gerşinlik parça yere kaçıptır. فَأَخَذَ الصِّدِّيقُ رِدَاءَهُ وَأَلْقَاهُ عَلَى مَنْكَبَيْهِ ثُمَّ الْتَزَمَهُ مِنْ وَرَائِهِ Ebu Bekir Sıddık ya anlamıştık parçanı alıp arkasından kucaklayıp aydıptır. Ya Nebiyallah kefâke kan dua ettin bulur ya Resulallah deyiptir. Kan ilerledin Huday sen duan hükmen kabul eder. Gel ya Resulallah bulun ya Resulallah deyip arkasından kucaklayıp ağlayıp Resulullah'dan şeylik istegettir Ebu Bekir Sıddık. Ya Nebiyallah kefâke tunâşidu Rabbeke kan Huday'dan diledin deyiptir. Seyuncizu leke hükmen sen duan kabul deyiptir. Aham Peygamberimize Huday Teala ayeti veriptir. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İz yuhi rabbuke ilel melâiketi enni ma'akum fethebitullezîne âmenû. سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. Huday Teala feriştelerine aydıptır. Ey feriştelerim iyinin yere kaşın. Muhammed'in sağından ve solundan münden düşün. İz yuhi rabbuke ilel melaike enni ma'akum. Ey feriştelerim barın iki zat bilen size buyuruyan nittir Huday Teala feriştelerine. Biri fethebitullezine amenu. Bir toforunuz ceng etmene icazanız yok deyiptir. Fakat Müslümanların yüreğinin içine girden korkuyunu yüreğinden ayırın Müslümanların deyiptir. Müslümanlar da yahudursullar deyiptir. Fethebitullezine amenu. Sahabaların yüreğine qaim dursullar deyiptir. Emma ikinci bölük feriştelere Huday Teala aydıptır. Fadribu fawqal a'naq wadribu minhum kull banan. Emma siz bölük ferişteler siz cenge girersiniz kafirlerin doğru boyundan vurup kellelerini yere kaçırın deyiptir. Wadribu minhum kull banan. Elini kılıç alıp Resulullah ve sahabeleri doflolların parmaklarından vurun kesilsin parmakları deyiptir. Hudu Kur'an-ı Kerim Suriye Enfal 12. ayette yankı. Resulullah can gözünü açıp aydıptır. أبشر يا أبا بكر هذا جبريل أتاك نصر الله آخذ بعنان فرسه Ey Ebu Bekir bu ışlık doğan kabul oldu deyiptir. Halha Cibril geliyor atını yedik geliyor deyiptir. Huday Teala Cibril feriştahını cengi bedire kaçtığını iyi veriptir. Barda Resulullah'ın yanına bol kömekçi oldu deyiptir. Etâke nasrullah
hada Cibril ahidun bi inan farasihi. Atının yönünden tutup geliyor deyiptir. Hodi Kur'an-ı Kerim'de şu gurrunlerde bağda perişteler önçek 1000, sonra 3000, sonra 5000'e doldurdum diye Huday Teala. İnha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir havat açılıp ceng meydan ortağa gelmeli oldu. İndela al-qitalu bil mubarazatil ferdiyye feharaca minel ceyşil mekki 3. Kafirlerden 3 nefer ortağa çıkıptır. Evvel bir 3 nefer tek tek uruşmadı deyiptirler. Cengi, uruşu, evvel 3 nefer ortağa oklap, sizden 3 nefer çıksın, şu 3 pehlivanla uruşsunlar deyiptir. İnni şu 3 tane kafir çıkıp kaydiptir Mekke'den beri ortağa geliptir. İnni Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin koşunlarına 3 neferi almalı, 3'üsü 3 olup birini dofulsalı da volya, tek tek vursalı da volya. Hulasa Mekkelilerden 3 nefer ortağa çıkıptır. Ve talabu el mubaraza. 3 neferiniz çıktın ortağa deyiptir Müslümanlara. Feharaca ileyhim selasetun minel ensar radıyallahu anhum. Şolan bolup duruşunu verenne 3 tane cavan sahaba, Medineli sahaba. Mekkeli değil. Medineli 3'üsü çıkıp ortağa uğrağa verttirler. Aham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hay siz de vurulun iyi de deyiptir. Siz şunu de vurulun deyiptir. Mekkeli kafirle geliyor, menni Mekkeli sahabalamayı verecek deyiptir. Kum ya Ubeyde, kum ya Hamza, kum ya Ali. Ey Ubeyde bar ortağa deyiptir. Ey Hamza bar ortağa deyiptir. Ey Ali bar ortağa deyiptir. Yeke ortağa varmalı deyiptir. Fe emma Hamza وعلي المرتضى رضي الله عنهما فلم يمهل أن قتلاهما فلم يمهل أن قتلاهما Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh ve seyyid-i şuhada Hamza radıyallahu anhuma olarak tarafı evlimani öldürattır kafirleri. Ama Ubeyde birini yaradip oham Hazreti Hamza bilen Hazreti Ali kömekleşmeyene varıp ol kafiri öldürüptirler. Ama Hazreti Ubeyde götürüp bari getiriptirler ve bir neçe gün sonra Medine-i Münevvere'ye geliyor kala Resulullah canın ödünün mübarek huzuruna şehit bulup can veriyor ennamından kan kanlıkın. İnha Bedir cengine evvelin mübareze 3 nefer çıktı. Sahabalan bir şehit, kafirlan da 3'üsü. Sahabalan içinde Hazreti Hamza, Hazreti Ali, Hazreti Ubeyde. Sure-i Hac 17. para, 19. aya, 20. 21. 22. ve 23. aya şolan hakkında nazil oluyada. Sure-i Hac 21, 22, 23, 24. aya. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. هذان خصمان اختصموا في ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يسهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد. خد Allah'ın kelamı yankı altına verden süreyim diye. Hâzâni hasmâni iktasamû fî rabbihim. Bir kafir, bir Müslüman, iki davagar Huda için cennet ediyorlar deyiptir. Hâzâni hasmâni iktasamû fî rabbihim. İki tane davagar Hazreti Ali taraf bilen, Hazreti Hamza taraf bilen, Hazreti Ubeyde taraf bilen. فَالَّذ۪ينَ كَفَرُوا قُطِّعَتْ لَهُمْ ثِيَابٌ مِنْ نَارٍ Ol kafirlara ottan molan köynüğü teyyarlıklı kesilce koyullar oradan süreyim deyiptir. Oham cehennemin azabından yankı okuyan ayelamda var. Onun ayısın gurrundan geçecek. Oham iyidinden yankı okulan ayada emma imanınla bolup da amel-i salihte olarlara Huday Teala cenneti verecek. Bu cennetin içindeki nimetler ait diye. Hazreti Ali Murtaza radıyallahu anh and içi vay diyenmiştik. Şu ayet bizim hakkımızda inmedi.
Yankı aya 6 neferin hakkında indi deyip sonra hem işe diyenmiştik da. Suriye Hac 19. aya. İnşallah yeni vaxtda 3-4 dakikadan tamam edelim, bir yere getireyim. O ham kafirlar bir yağdayı görüp, qahara minip, hemmesi birden dofulup durlu bär etken. Ham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydıptır. Ey sahabalarım, şuddu, beter dayıvdırın deyiptir. Korkmayın deyiptir. Allah arkanızdır deyiptir. Ayağınızı aldıramasın deyiptir. Huday Teala ferişteleri verdi deyiptir. Kumu ila cennetin arduha semavatu vel ard. Ey sahabalarım, bilin deyiptir. Hayfi veriniz dünyadan geçseniz doğru cennete giriyorsunuz. Ol cenneti ki fakat iyini, boyu değil, iyini 7 kat asman o yerden olukan deyiptir. 7 kat asman o yer yani. O ham bir Medineli sahabalarına mira aytiptir. Ya Resulallah, cennetin iyini 7 kat asman yer yalım deyiptir. Havva deyiptir. Bah bah deyiptir. O näme bah bah diýen deyiptir yankı Resulullah can o sahabaga. Onu deyiptir. Men şolardan bolarmı kadip umidi diýen deyiptir. Cennetin iyisi gelecek bolýar deyiptir. Resulullah can aytdyr sen şolardan deyiptir. O ham eline bir näşdäni hurma barmışdyk yankı sahaban. Şonu ýeke iýip duranmışdyk. Ya Resulallah deyiptir. Bu hurmaları iyiyemden sonra cennete girecek bolsam daş bolýar deyiptir. Hurmalar hep birakany şo durşuna ortağa şeýipdir. Şo durşuna da şehit bolupdyr. Resulullah aydan Hudaýyň wahyi bilen Resulullah aydan dogry cennete giripdir. Hurmaları iyiyemsem meselen 4-5 daqiqa boljak giç bolýar deyipdir. Daş bolýar cennete girmem deyipdir. Atpak goýberdir. Ewa şeň barpda cennet diýensen öýdeli höweslenip uruşup taraptanna qırıp öýde şehit bolup galypdyr. O ham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabalary kafirler ortağa gelip inni ýaxşy üstüne gelensen inni daýawdyryp urşmaly dip emretdir. فقام المسلمون يقلبون الصفوف ويقطعون الأعناق وقاتلوا أشد القتال. إما جن meydana girerlerine sahabalar bile urşup dolu. Birden kafirin birinin kelleti yere kaçyan kimin urallığı belli değil. Ferişteler uryan mummal. Birden birinin eli yere kaçyan kimin urallığı belli değil. Birden birinin ayağı yok bolyan kimin urallığı belli değil. Bir rivayetten aydeyn beynema raculun minel muslimin yevme idin yeştettu fi isri racul. Sahabalar mirgip Resulullah aytiya. Ya Resulallah sonram gurrun beriyada. Şu kafir kovalayan idinden vurayınıp yetip bariyaqan iz semi'a zarbatan bis sauti. Bir ses eşdiýänipdir ýokarymdan şallagyn sesi, gamçyň sesini dipdir. Döwrüňiz diýen adam göremek dipdir. Öwümde kafir urayyn diýsem oňa çeli faqarra mustalqiyan görsem şodur şunu ýerde ýaty kafir urupdyr. Fenazara ileyhi fe iza huwa khutima anfu. Görsem dogry burundan şallak urupdyrlar. Ferişteleň biri urýan bolmaly. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cibril ferişteden sorapdyr. Şunu aýdyn tamam etjek. Cibril ferişteden sorapdyr jeng meydanından sonra menil qail yevme bedrin minel melaika aqdim hayzum. Ey dogunum Cibril dipdir. Kim haysi feriştetdi şo dipdir. Hayzum diýen aty wady dipdir. Öwrek atym dipdir şonu kuşlap öwe gaşyn barýady dipdir. Hayzi feriştetdi şo dipdir. Sesini eşitdik dipdir. Sahabalar da eşitipdir şoň sesini. Aqdim hayzum diýenmişdi. Atynyň adymışdy hayzumda. Haysi feriştetdi şo dipdir. Hazreti Cibrail jogap beripdir. Ma kullu ahli semai arif. Ma kullu ahli semai arif. Kaza fi siratil halabiyye. Hemme ferişteler men tanıyamak dipdir. Asmannaki ferişteleri hemmesinden tanıyamak ya Resulallah dipdir. Bilmeyen haysi feriştetin dipdir. Allah Teala'nın kömek edip iyi veren feriştelerinden dipdir. Çınnan bir bilmeli derslemedi va Kərrak suratında inşallah hizmetine de yetirip inniki heftelerde yine iyidini alıp gider. Pek Allah'ın koklamaya bile.